Maktum oli göňle gaýgy getirme. Göbeklik wagtydyr, özüň ýitirme. Sözüm dinlän ýok diýip ümsim oturma. Jahan giňdir, çennan bilen ne bardyr. Maktum oli yüregimde dert dörer. Kim görüpdir goýullardan gurt dörer. Ey yarallar, mert ýigitden mert dörer, haçan döräp namatlardan merd oldy. Beýik Tanryň ady bilen hormatly idarlaýarlar. Şu wagtda Hekim ağam ojagyny otyk. Mundan medenne 50 ýyl, 55 ýyl öň kummetde işlenýän teatr güýçlü teatr diýip. Biziň aramyzda güýçlü kargerdarlar, ýazyjylar, senaryo ýazýarlar, oýunçylar oýnaýarlar batdy. İranna birinji, ikinji bolup gaýdardylar. Biz şuň Hekim ağam dürdäne sözlerinden eşitmäne şonu ýazga geçirmäne geldik. Beýik Tanryň ady bilen men Hekim Behrami, elbetde şenasnamyda Abdülhekim Behrami ýazylýar. Dogulmuşum Kummet. Şenasnamyda 1336 ýazýar. 5 ýaşyndan okuwa başladym Debistana. 1-2 ýaşdadyp şeýtdirip Debistan oturdum. Bu wagtda Şapur diýdiler adyna. Şu Debistan ýaşlaryna sinema bilen tanyş boldum derwagany teatr kısmetine geçecek bolanda. Maňa jalip geldi. Bir adamlar gözüň önünde oýnaýarlar da diýerler. Zindigini kulen başgalaryny taglid edip birini agyny ökünip öwrenýär. Klasik derwagany zatda. Bizimde teýýardım derwaga bazy geriye. Öz öňüňizde bir Ferhan oğlu bilen alşýarlar, çalşýarlar, goşgaýdan bata şair ýa öňüň aňyrlaryňyzda bata. Men ene tarapdan Cemile Seyyadi ve Annebibi diýilýärdi. Goşgaýdyrdy, sawady da ýokdy. Emme höwesçiňdi. Hatta bir klas akabira da gitdi. Babam öýde şeýle. Babam goroglyny ýazan adam. Ya bir nusga tabyp şoňusynyň täzelep, gaýtalap ýazýar şonu. Şimdi ilkokul şu Debistan'a oturandan sonra Debistan'a geçtim. O tarzda bir muallimiz vardı, biri hunerdi. Aye men uçer Azer, men alama. O bizim klasımız vardı, geldi. Şoň bilen men bazı yerler arasında girdim tarzda. İşleyen işçi bazı yeri buladık. Döwreyi geçirip, klas geçirip derba evvelin namaşnamamy saly 51 fikir edýän 50 50 bilen bir şep icra etdik. İngilap boldy bu sefer danışgarlar baglandy. Men häzir de şu taatyn hewesinde edame berjek. Hon bir dostumuz Türkiýede okuýardy. Gel Türkiýede okuýdy, ustady bar diýdi. Men okuyan danışgamda teatrda bar diýdi. Şoň bilen Türkiýe hewesi başlady. Bu sefer İran'da işte İran-Irak tehmili uruşu başladı. Ecbaram İran'da diýdik ki biz her işte yani danışıklara gaýyl bolýak, teshilaty hep bilmeýär. Şoň bilen goýberdim. Başka işte geçendim. Daha geçtim. Müdiriýet Bimarstan kazandım. 2 ýyldan çürüm. Bir ýyl onu okuydum. Ittibakan bir affe danışıgy çykdy. Türkiýeň ady bilen. Eger ihraç bolarlar, çıkarlar, radylar dönüp bilýärler, gaýdyp bilýärler işlerini diýip. Men häzir şu teatryň eşki goýberdim müdiriýet Bimarstany. Ýene geldim şu öňkireşden teatra. Şeýtdirip 10 ýylym geçdi. Yani 58'de gittim, 68'de ýylma gaýtdym. Bir 10 ýylym Türkiýede şunaýak bir döwram bilen geçdi. Özüň ýaşda bolsam şoňboga olakan adamlar bilen, ýaşlar bilen oýnadyň. Şu gurrunlaryň üstünde bir gurrun beratan gawy. Sinemaşnama şepdi. Şonu gaýy Sohrab Magrury bady. O da Ferhangiydi. Şu kariyerden etdi. Namaşnama Şirazi bir nüwisenden ki Emine Fagiri diýen. Şonu oýnadym evvelin bar. Şonu aç bady. Evvelin tanış boldum derwaga. Evvelin bar Türkmeniň mesel metre bolan teveccüh jel täze bir temaşaçy goşuldy. Bilen öňkü teatrlaryna. Ki Ay Mehmedi diýdi, mende bir içine bir tehrim var, ýazanla diýdi. Şoň bilen oral çykdy orta. Oral awdan bir işdi. O jalip bir däp bady wagtlarda bir ýerde merkezde namaş icra edilip şu
yoldaki şehirlerde de oynak gidiyordun. Tarşı merkezi yetkiyensen. Mesela şu Sarı'da değil, oralın vaktinde. Vardı 5'ler, bilmeyen Gurgan, Namil hemen oynayıp ahir Sarı'ya varıyordum. Qıydı ya denana bölüklerine batmış olurdu ya hem de erkekti. Türkmenimiz azdı. Ayı zaten namaşta Karaçöy'üne hanımı çoğganmadı. Zaten yegen ay memnundu. Şun dairine konup geldi oynadı. Küçük bir rol vardı. Yoksa esas rollerde parti oğlumun zatları geliyordu. Deneler koşuluyordu hava. Bu gurrunla tarihi değişti gurrunla hüneri değişti, teatri değişti. Bila tarihte sebep bol qalar yazılıp. Eliyeterde bir tane mücesseme gördüm. Şu babatta da gurrun beratan kokotyan şeyler. Ama nerede haysi orunlar allığınız ne formlar hudurlarını şu atlarda gurrun beratan haysi teatrda oldu. Sale nevedi çaharda Aşkıbad'a gittik bir festival vardı. O ben yine de başka bir daha dedi teyarlık görüp iki namayiş bakalım dedim. Ve taqriban kabil erzı bir daha icra ettim böyle de. Şoň bilen o da istikbal boldy derwaga. Ki derwaga Farsi di İran icra edemizdik görogly Farsi di. Biz şonu Türkmençe öwrüp ýanadan ola düşünsün dip Türkmençe öwrüp ýene bir dowr temrin edip teyarlandyk. Ve şonuna aldım bir aty ýa. Yine bir hudurlanan zat ba. Mundan gurrunla beratan. Bir kadimi hürmetlere ya peş kesbet deyip yatlap her yıl beriyalla bir yerlerine. Bu yılla bana nova düşüpti. Şonu aldım bir. Biat bu da taat derwaga ben oyi. Sen ne yaparım, näçeden tatil icra ettin ve näçe ewa akittin bu gurrunlar ne yaparım, şonda bir gurrun beratan. Bir de öýlendim, Teheran'a gitmeli oldum. Wagtda hanım da danışjydy. Şoň bilen biledim. O şeýle bir hanıma Meryem Mu'teref wadi. Namaşy Türkmeni oýar bename adam ha ve ahvan. Türkmençe bilecek adam öldü yani. Bakşı öldü yani. O men bilen tanış olup marif edip bardım. Şoň bilen şu gruba goşuldum. Evvelin kariki Rusana geldim yani inqilapdan sonra. Şu di. Adam ha ahvan. Hem kıysa bir rolum vardı. Bakşın rolunu oynayadım. Hem de da müşavir folklorikdim derwaga. Evvelin namaşnameyi ki yazdım ki Türkmenler hakkında. Ve jalip bir datdy. Gurgunda birinci intikap Ceşmari Fecir Şişom diye fikir ediyen. Ondan sonra Keşveriye gittik, reşte oynadık. Otadı istikbal, otadı birinci oldu. Sekke verdiler her gayrına cayda. Teheran'a gelemedi. Otadı rakiplemedi kerekti. Otadı murat bol bol. Yani luhumu dadıma badi. Sen edebiyatta da şeir oruna da duyğun ma, açık sözden ma? Kıysa bir kış okuyun onunla. Bunu da eneme hüdürledim. Allah rahmet edin. O da koşku yadardı. Allah rahmet edin. Şoň ýady bilen derwaga ýazdım. Işık ve ışık. Yatan yeri ýakty bolsun enemiň. Hem ışığı hem ışığı. En gysga, en awadan şeýle tarif ederdi. Işık bar bolsa, yanyan vardır. Yanyanı yakanna ışığı. Işık üçün ışık gerek. Unutmagın diyerdi.